Türkmenistanın hükümeti daşar yurtlardaki aktivistlerin hosarlarına basışı devam ettiriyor. Novotak hizekte ol izerlenme Dür Sultan Taganova'nın hosarları duçar oldu. Aktivist kanın özü volta goloydu Türkiye'de departatsi merkezinden halat edildi. Yönü onu öz yurduna kezaplıkta aypladilar. Bu varada Taganova'nın icesinin sözünü salgılanıp, insan hukuklarını korumak varadaki Türkmen Helsinki Fondi, hem de insan hukuklarını koruyucu memorial merkezi haber veriyer. hukuk qoruyjylaryň aýtmagyna görä 10-njy oktýabrda Dürsultan Taganowanyň Stambuldaky departamentiň merkezinden azat edilen ýerini aktivistin dogduk mekanyny türkmen awaz şäheriniň polisiýa bölümi onuň dogyny Babajan Taganowy sorugy çağırypdyr. Şol günü agsamy Dürsultanyň 20 ýaşly dogyny Babajan Taganowy türkmen awazynyň şäher polisiýa bölümine çağırypdylar. Barla üçin deyip onun telefonunu elinden alıptırlar, hem de ona ayal doğunu onun kezaplıkta ayıplanıp, organlar tarafından gözlenyandığını aydıptırlar. Dür Sultanın чагыны çəğini giyirən yağdayında tutu gidilcəkdiğini bildirdilər. Bağvacanın Dür Sultanı arsa açılan cenayet iyisini hem onun prokuratura iyi verilmə üçün tayarlanan dağını gürküzüptirlər deyip, insan hukuklarını qoruyucu uramanın bililikdəki pres releasində aydilyar. Ol yerde Selim Dür Sultan Tagana vağarsı nəyə hələ kitabçılıqlı hərəkətin bolondıq varadakı maqlumatın nəyə vəllidigə aydilyar. Yönü onun suratı köpəldülüptir, hem gözlük maqsadı vələn Insan hukuklarını qoruyuculara kanun qoruyucu qurumlar daki çeşme isi qurdaki bize basış edyan qurumanın buyruğu vilen yurita qurunoldi deyiptir. Bellisek maglumatdaki ol çeşme Türkmenistan'ın Milli Hupsuzluk Ministerliliginin gözününde tutyar. Bir nachun geçenden soň Babajan Taganov polisiýadan öz telefonuny ýygyna soraptyr. Ýöne polisiýa onuň telefonuny almandygyny aýdypdyr. Yahtta tök Tür Sultan Taganova Türkiyedaki Türkmenistan'ın diktatırçılık rejimine arsı çıkayan Türkmen aktivistlerinden biridir. O İstanbul'dan Türkmenistan'ın departatçı edilme uçin 3 üç ayı goloy taklanandan son goloyda adatlığı çıktı. Tür Sultan Suylun 19. Iyyulunda Türkmen aktivistleri bilen bilelikte Türkmenistan hükümetini arsı protest geçirianı vaktinde İstanbul'da taklanıp tı. Entek Stambuldaki departatsiya merkezinde bolan wagtında Dürsultan Taganow Türkiýeden özüni baş pena berilmegini sorady. 22-nji oktýabrda Türkiýanyň Graçsy gullugy Türkmenistanyň grazdynyň ul haýsyny Hem oňa ýurtda bolmagy bir ýyllyk möhlet bilen sahadatnama gowşurdy. insan hukuklarını qoruyucunun izində xosarlarını basış ediləndiğini onun icəsi Meryem Gülbay Muradova aydır. Dür Sultan İstanbulda qıtsoluqdan çıxmanqa memorialın hem də Türkmenistan Helsinki fondunun vəkilləri onun bilən də Meryem Gülün sözüne göre ulurun qarşısına bolan qıtışlar Dür Sultanın ilkinci gedik internetde peýda bolan wagtynda taqminan 18 19-njy iýunda başlanypdyr. Iyun aýynyň ahyrynda pasport sowul bölüminiň işgäri Juma Marat Baltaýew aktivistin howsarlarynyň ýanyna gelip Dür Sultanyň nirede bolýandygy, näme iş edýändigi bilen gyzyklanypdyr. Kim onuň telefon nomerini berilmegini sorapdyr. Ahirinda orta olorun qiyinçılığı du çar bolmagynyň mümkinligini aýdypdyr. Organ işgärinin öýlerini gelip gidendigini isdenden soň Dürsultan SMS ýollap, hoşdarlaryna azar bermezligi, näme mesele orta gözgünü özüni ýüz tutulmagyny sorapdyr. Ýöne onuň tekliwine hiç bir jogap bolmandyr diýilip maglumatda Baýmuradowanyň aýdyn sözü getirilýär. Insan hukuklarını qoruyucuların maglumatını ora Dür Sultanın qaqısını, hem doğununu görküzilən batışlardan da saray, onun ünkü adamsını, daydasını, kim daytını da batış edilibdir. Xos arlarından hem ona yaqinlardan soru dilen vaqtında polisi işarlar olara video kameranın önündə durup Dür Sultan Taganovanı vatan haini deyip ayplamağa da mecbur edibdirlər. Yurdun dasında kıv içinde ki protest seyarları bilen bağlanışıklı olurun hos ağırlarına Türkmenistan'ın öz içinde edilen batış ilkinci gedek deyel. Azatik radyosunun havarçılarının kanun koruyucu çeşmeleri beryan havarını havarına öre, hükümetler yurdun içinde köpçülüklüğün torunusunun bolmoğundan huvati rediyarlar. Sonra öre, dasar yurtlardaki apazit seyreketinin aktivistlerini idarlayarlar.